Pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda COVID-19 ýeki hadisasyny hem resmi taýdan hasaba almadyk Türkmenistanda ölüm howply virus giňden ýaýraýar. Munyň bilen baglykda Mary welaýatynda koronavirus bilen keselleýänler we ondan ölýänler görnetiň artýan mahaly sebitiň ýene 2 owasy we ýokunç keseller hassahanalynyň tas ählisi karantina ýapyldy. Şeýlede welaýat häkimliginde adatdan daşary ýygnak geçirilip, bazarlary, dukanlary, kafeleri we restoranlary wagtlaýyn yapmak barada buyruk kabul edildi. Paýtaht Aşgabatda hem birnäçe söwda merkezi wagtlaýyn yapyldy. Bu ýagdaýlar barada Adatlyk radiosynyň habarçylary Marydan we Aşgabatdan maglumat berýärler. Marda habarçymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolýan Lukmanlar häzir koronavirusyň adamdan adama has aňsatlyk bilen geçýän delta görnüşi bilen keselleýänleriň we ölýänleriň ören köpdügini aýdýarlar. Günde her hassahana 30-40 adam yerleşdirilýär. Günüň dowamında 10-15 adamyň ölýändigi barada maglumat bar. Iň agyr näsaglar welaýatyň ýokunç keseller hassahanasyna iýerilýär. Bayramaly etrafynda keselleýän adamlary Wekil Badar etrawynyň ýokunç keseller hassahanasyna yerleşdirýärler. Virusyň ýaýramagy bilen adamlaryň ölüm sany sagatlaýyn köpelýär. Tiz kömek gullukları hem ilatyň çağrışlaryna ýetişip bilmeýär diýip Marly saglyk işgärleriniň biri 25 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Ol saglyk işgärleriniň karantina alynan adamlaryň aglawasyndan analiz alyp ýetişmeýändigini, käbir näsaglaryň barlyk netijeler çykmanka ölýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Bu habarlaryň arasynda welaýatyň ýene 2 owasy, Sakarçäge etrawynyň Garyp Ata we Wekil Badar etrawynyň Halil owalary karantina alyndy. Ýatlasa koronavirusyň ýurtdaky esasy ojaklarynyň birini örülen Mary welaýatynda geçen hepde Wekil Badar etrawynyň Garajaköw we Murgap etrawynyň Kuýguş owalary hem karantina alınıpdy. Mundan başga da habarçymyz welaýatyň ýokunç keseller hassahanalynyň tas ählisiniň karantina ýapylandygyny hem habar berýär. Bu aralykda 24 awgustda Marynyň welaýat häkimliginde adatdan daşary ýygnak geçirilip, bazarlary, dukanlary, kafeleri we restoranlary wagtlaýyn yapmak barada buyruk kabul edildi. Bu ýygnakda pata ýerlerine merhumyň dine ýakyn hosarlarynyň gatnaşmagyna ruhsat berilmeligi aýdyldy. Şeýlede ýakyn günlerde edilmeli toýlary amala aşyrmaga ruhsat berildi. Ýöne sähede has daşrak bellenen toýlar wagtlaýynça ýatyrmaly edildi diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz anonimlik şertinde 24 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýygnakda bu buyruklary ýerine ýetirmedik hojalyklary we myhmanlara pul jerimesiniň ýazylmalydygy hem de olaryň şol pursat tölemäge mejbur edilmeligi hem berk tawşyryldy. Egerde haýsydyr bir üýşmeleň bolan ýerinde adamlaryň biriniň gyzygyny ýokary bolsa, onda üýşmeleňe gatnaşan adamlaryň ählisi karantina alınmaly edildi. Şeýlede olar koronavirus testini tawşyrmaly edildi diýip çeşmämiz belledi. Bu habarlaryň arasynda sebitiň häkimetleri ilat arasynda maska giymek düzgünniň berja edilişine gözegçiligi güýçlendirýärler. Polisiýa işgärleri köçelerde, jemgyýetçilik transportlarynda we köpçülikliň ýerlerinde maska giymedik raýatlara jerime salýarlar. Şeýlede welaýatyň çäklerine uzak gün diýen ýaly uçor bilen derman sepilýär. Diňe prezident welaýata gelen güni uçorly derman sepilmedi. Prezident giden gününiň ertesi daňdan saat 5-de ýene uçorly derman sepip başladylar. Köçelere de hlor sepýärler diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran Marly ýaşaýjy 25 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Şol bir wagtda habarçymyz welaýatda vaksina sanjymlarynyň gutarandygy we olaryň täze tapgyrynyň getirilmeýändigi sebäpli ilata sanjym etmek işleriniň belli bir derejede towtudylandygyny hem aýtdy. Ýokarda beýan edilen ýagdaýlar boýunça Marynyň welaýat we etrap häkimliklerinden, saglyk müdürliklerinden, ýurduň saglygy saklaýyş we derman senaty ministrliginden şeýlede döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göreşmek gullugundan goşmaça maglumat ýa kommentari almak başartmady. Bu aralykda Aşgabatda habarçymyz virus bilen keselleýänleriň we ölýänleriň görnetiň köpelmegi bilen paýtagtda hem birnäçe söwda merkeziniň wagtlaýyn ýapylandygyny habar berýär. Birnäçe gün odal berkarar söwda we dinjalş merkezi ýapyldy. Aradan bir gün geçen soň onuň içindäki Kämil market hem ýapyldy. 24 awgustda bolsa garaşsyzlygyň 15 ýyllyk söwda merkezinde ýapdylar diýip ýagdaýdan habarly Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde 25 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başyndan
başyndan bäri ýurdun çäklerinde COVID-19'un ýokdugyny tekrarlaýarlar. Şeýle-de olar koronavirus bilen keselleýänleriň we ölýänleriň köpelýändigi, keselhanalaryň, etraplaryň, owalaryň karantini alınıp, sewda merkezleriniň, kafeleriň, restoranlaryň ýapylýandygy barada azatlykda we garaşsyz neşirlerde çykýan maglumatlary kommentirlemeýärler. 6 awgustda Germaniýa dünýäde türkmen sany COVID-19 ýokuşmalary bilen bagly ýokary töwekkelçilikli ýurtlaryň hataryna goşup, öz raýatlaryna türkmen sany zerur bolmadyk syýahatçylyk saparlaryny amala aşyrmazlygy duýdurdy. Türkmen News neşeri Gökdepeli Loktor'un karşısında golgolan, galyplaşdyrylan jenaýat iş boýunça geçiriljek kadiýet seljermeleriniň 30 awgustda başlanjakdygyny, Hursanay İsmatullaýewanyň biýigine aýdyp öz sözüni durýanlygyny habar berýär. Ýöne suwduň näçe wagt dowam etjekdigi, açık boljakdygy ýa-da dagwaly işlerde edilşýäli ýapyk kapylaryň arkasynda geçiriljekdigi belli däl. Odal habar berilýär İsmatullaýewa 16-njy ýylda Ýewropa parlamentiniň agdalarynyň urnan onlaýn maslahatyna kanun işden boşadylşy barada gürrüň edileninden bir gün soň tutsak edildi. Merkezi Aziýada susturma praktikalary, hukuk goraýjylaryň häsler diýen temada geçirilen maslahatda dermegçi jurnalist Ruslan Mätiýew diňe Hursanay İsmatullaýewanyň däl, Türkmenistanyny onlar çeýler dowam edýän susturma praktikalarynyň beýleki bilinýän pidalarynyň hem bir näçesiniň meselesini gozgady. Emma syzyp çykan maglumatlaryň garaşsyz neşirlerde çap edilmegine hemde iş, hünär haklaryny talep eden lukmanyň azad edilmegi baradaky çağırışlara garamazdan türkmen häkimetlerde günäkärlenýäniň aklawçysy hem bu iş boýunça hiç bir düşündiriş bermedi. Garaşsyz neşiriň maglumatyna görä, İsmatullaýewanyň ykbaly barada tas 2 hepde olay hiç bir habar alyp bolmady we soň onuň Aşgabatyň Büzmeýin etrafyndaky polisiýa tutsawyhanasyna saklanýanlygy, biraz soň bolsa Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Jitnikov köçesindäki Deslapky tutsawyhanasyna geçirilenligi ma'lum boldy. Görnüşinden häkimetler İsmatullaýewanyň 2017-2020-nji ýyllar aralygyna sereden näsagy, Büzmeýinde ýaşan we soň jaý satylyp özi garrylar öýüne ýerleşdirilen Vyacheslav bilen bagly maglumaty galp jenaýat işini açmak üçin peýdalanypdyrlar diýip Türkmen News ýazýar. İsmatullaýewanyň töwereginde çeşmeler Vyacheslawyň kwartirasynyň bahasynyň $20.000 golay bolanyny we ol serişdäniň tas ählisiniň onuň ýeketäk garnasy anna berilenligini, lukmana bolsa diňe näsaga seredenlik üçin $600 golay pul tölenenligini aýdýarlar. Merkezi Aziýada susturma praktikalary, hukuk goraýjylaryň häsleri atly onlaýn maslahatyny urnan Ýewropaly deputatlar, adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch Forumy İsmatullaýewanyň derhal azad edilmegine çagyryp beýan etdiler. Türkmen News neşeri Lukmanyň öňünden kanun tutsak edilmeginden arada galyp Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyna taýýarlan video ýüzlenmesini çap etdi. Emma Türkmen häkimetleri olarky syýasy hasaplanan işlerde bolşýaly hiç bir açyk reaksiýa bildirmedi. Türkmenistanyň yerli häkimetleriň kanun hereketlerine nägilelik bildirýän ýa öz haklaryny açyk talep edýän daşary ýurt neşirlerine we guramalaryna ýüz tutýan raýatlar dürli ýanymalary telewar edilýär we soňky döwürde sosial ulgamlardaky protest meýilleri bilen baglykda bu basyşlar has güýçlenene çalym edýär. Munyň soňky misaly ýurtda ýok diýilýän we resmi taýdan hiç bir hadisesi hasaba alınmadyk COVID-19 baradaky soraklaryna jogap gözlän Murat Düşemowyň işi boldy. Ol ýurdun sebitleriniň araçagyny koronavirus sebäpli soralýan saglyk guwahnamasy üstünde turan galmagardan soň tutsak edildi we soňra hamala düşüren videosyny çap etmeli üçin Lukmanyň pul aljak bolmakda. Deslapky tutsawyhanyň kamerasynda bir oturan tutsawyny beden ýarasyny salmakda günäli tapylyp 16 awgustda 4 ýyl azatlykdan mahrum edildi.
Türkmenistan'ı kada bolşaýaly aýplanýanyň aklawçysy, hosarlary, häkimetler bilen gurlaşyp, gurrumy ulalanyp diýip bilinýän jenaýat işleri boýunça hiç bir goşmasy maglumat alyp bolmaýar. Resmi Moskwa başga pikirlilerin, öz hakkını talep edýän adamlaryň, aktivistlerin ýanylýan ýollarda çykýan habarlary ne tasdikleýär, ne de ret edýär. Megerim şu ýagdaý bilen baglykda Türkmenistan Tewitde ilatynyň jan başyna imkan tutsuk düşýän ýurtlaryň biri hasaplanýar we halkara hukuk kurumlarynyň hasabatlaryny aýdylmagyna görä ýöňkelýän günäni boýun adamy özüne we başgalara garşy görkezme bermäge mejbur etmek üçin ulanylýan gynaw praktikalarynyň iň giň ulanylýan ýurtlarynyň biri bolup durýar. Türkmenistanda adyk gymmatçylygy we ýeter ýetmezçiligi saklanyp galýan mahaly çörek nowatlarynaky adamlaryň arasynda ýakalaşyklaryň döremegi dowam edýär. Aşgabatyň häkimetleri bu problemany çörekleri polisiýanyň gödäwçiliginde satmak esasynda çözmäge synanşan mahaly munyň düýpli çözgütlerini hem gözleýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtdan maglumat berýär. Habarçymyzyň sözlerine görä 24 awgustda ýerden saat 5-de paýtagtyň Mawtumuly köçesindäki 16-njy dukanda, Kemine köçesindäki 32-njy dukanda we Hoca Anadur köçesindäki 8-nji dukanda çörek satywa çykaryldy. Ýöne adatça bolşaýaly nowaty duran adamlaryň sany bu döwlet dukanlaryna getirilen çöregiň mukdarynyň aşa köpdigi sebäpli çörek nowaty duran ýaşaýjylaryň ählisine ýetmedi. Bu ýagdaý ilatyň arasynda ýakalaşygyň döremegine sebäp boldy. Türkmenistanyň Söwda we Daşary ykdysady aratnaşyklary ministrligine deýişli 8-nji dukanyň öňünde nowaty duran zenanlar çörek üstünde ýakalaşdylar. Ýa-da duranlar çörek ýetmejegini bilip öňe dyzadylar we biz giýje saat 3-de gelip nowat belledik diýdiler. Nowat 2 topara bölündi we iki taraplayyn dawa döredi. Dowumlyrak topar öňe girip çörek aldy. Beýleki topar boş gaýtdy diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran waka şaýat bolan ýerli ýaşaýjy 24 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Häkimetler soňky hepdelerde ýygjamlaşan ýakalaşyklary çörekleri 1-2 polisiýanyň gözegçiliginde satmak esasynda çözmäge synanşýarlar. Ýöne bu hem netije bermeýär. Şol sebäpli häzirki wagtda häkimetler dukan resmiýetiniň anonimlik şertinde habarçymda aýtmagyna görä çöregi ýakalaşyksyz we sessiz paýlamagyň usullaryny oýlap tapmagyň üstünde işleýärler. Esasy variantlaryň biri çöregi subsidiýalenen adyk önümleriniň hataryna goşup satmak. Ýöne bu ýerde esasy mesele çöregi beýleki subsidiýalenen adyk önümleri ýaly 10 günde bir gezek paýlap bolmaz. Häzir häkimetler düýpli çözügi tapmagyň üstünde maslahat edýärler diýip dukan resmiýeti aýtdy. Azatlyk baýdylanlar barada Türkmenistanyň Söwda we Daşary ykdysady aratnaşyklary ministrliginden we agdalan dukanlardan goşmaça maglumat alyp bilmedi. Maglumat üçin aýtsak Türkmen häkimetleri geçen ýyllarda bolşaýaly şu ýyl hem ýurt boýunça 690 000 hektar meýdandan 1.400 000 tonna galla hasylynyň ýygnalandygyny aýdyp, buğday plan borçnamasynyň doli ýerine ýetirilendigini elan etdiler. Bu aralykda habarçymyz subsidiýalenen adyk önümlerini her 10 günde bir gezek öýlere paýlamak çäresiniň hem dowam edýändigini aýdyp, şu gezek ýaşaýjylara 2 towuk buğdyna derek 2,5 towuk buğdynyň paýlanandygyny hem belledi. Türkmenistanda adyň çäkli görnüşlerinden we sanyndan ibaret iýmit paýyna girýän önümler subsidiýalenen bahadan satylýar. Bu önümleriň düzümine towuk buğdy, ösümlik ýagy, şeker, un we ýumurtga ýaly haritlar girýär. Şeýle-de bazarlarda 5-10 manat aralygynda bahalanýan çörek önümleri döwlet dukanlarında 60-80 teňeden satylýar. Subsidiýalenen adyk önümleriniň hatarynda 1 kilogram şeker 9 manatdan, 1 litr ösümlik ýagy 19 manatdan we 1 kilogram towuk buğdy 16 manatdan satylýar. 24 awgustda hususiýetçilerde bu haritlar değişiklikde 23, 60, 65 we 50 manatdan bahalanýar. Türkmenistanda 4 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň, giň ýaýran işsizligiň arasynda
ýaşyrylýanda hususy dukanlarda adyk we beýleki haritler ýygyderli gymmatlaýar. Bu ýagdaýlar köp maşgalalary subsidiýelenen önümlere, şeýle-de döwlet dukanlarynda satylýan çöregi garaşly goýýar. Bu önümleriň satyga çykarylýan mukdary adatça olara isleg bildirýän raýatlaryň talabyndan has az bolýar. Şol sebäpli bu önümleri satyn almak isleýän raýatlaryň arasynda dawa jenjel köp döreýär. Türkmen häkimetleri bu nobatlary we dawa jenjelleri ýaşyrmaga synynşýarlar. Ýöne ýurtda emele gelen adyk gymmatçylygy we ýeter ýetmezçiligi. Bularyň sebäpleri hemde ilata ýetirýän täsirleri barada hiç zat aýtman gelýärler. Beýleki tarapdan ýurtdaky adyk ýeter ýetmezçiliginiň arasynda Türkmenistan Russiýa eksport eden gökbakça we miwe önümleriniň möçberini bu ýyl 93% artdyrdy.